Soňra Bäherden etrabynyň medeniýet öýüne Türkmenistanyň halky ýazajy Şahir Gara Seyitliýewiň 110 ýyllygyna ekemde Şahir Mehmet Seyidowyň 100 ýyllygyna bagyşlanyp Halipa şahirlere hormat ady bilen aýdym sazda dörejülük duşugy geçirildi. Görnükli söz saatlaryny sarpalamak maksady bilen guralan çäre türkmen edebiýat söýjülerini bir ýere jemledi. Şahirliň döreden eserleri milli şahriýetimiziň ösüşi üçin uly goşan bolup durýar. Şahirler Gara Seyitliýewiň hemde Mehmet Seyidowyň goşgulary lawazly okurly. Olaň eserlerini döredilen aýdymlaryň ýerine getirilmegi bolsa, aýratyn hormat sarpanyň ruh berentliginiň nyşany boldy. Çäre gatnaşyjylar şahirliň ömür we döreçilik ýoly barada söhbet edip, olaň döreden eserleriniň ýaş nesiller terbiýelemekde hemde medeni gammatlyklary täze mazmun bilen baýlaşdyrmakda uly ähmiýeti ýa bolanyny belediler. Nagtal şiýary çoň pikirler bilen tapawutlanýan şahiriň ýokary söz ustadlygyndan dören şol eserlerde watançylyk ähengleri münasip wasp edilge. Olaň köpsüne sadlyň düzülmegi bilen halk arasyna söýlüp dinlenilýän aýdymlar kemaly gelipdir. Türkmen edebiýatyna nosgolyk ýol goýan şahirliň hormatyna guralan dawaralarda edilen çykyşlarda türkmen şahyriýetiniň ägirtleriniň milli medeniýetimize we edebiýatymyzyň ösüşine goşan goşantlary barada giň işleýini gurrun edildi. Çykyş edenler Gara Seyitliýewiň hemde Mehmet Seyidowyň döreçilikläriniň halka ýakynlygy, çeperçilik derejesi bilen tapawutlanýanyny aýratyn ýagdaýlar. Belenilşýäli häzirki zaman awtorlary üçin nosgolyk mektebe urulan şahirliň döreçiligi köp ogurly bolup, olaň sözlerine bir näçe aýdymlar döredildi. Munyň özi nosgolyk ömür ýoly, döreçiligi nosgolyk bolan şahirliň eserleriniň dürli döwürler hemde dürli nesiller üçin ähmiýetliliginiň nowatdaky beýanadyr.